Hemmäňize salam. Bugünki wideomyzda durmuşymyzda iň köp ulanýan miwelerimiz we gök önümlerimiziň atlaryny iňlis dilinde öwreneris. Wideomyzyň ady The Most Used Nouns, Iň köp ulanýan atlar, Fruits, miweler, and Vegetables we gök önümler. Birinji sözümiz bilen başlaýarys. Apple, alma. Melon, gawun. Watermelon, garpyz. Orange, pyrtykal. Pear, armyt. Cherry, ülje. Grape, üzüm. Mango, mango. Strawberry, ýertut. Banana, banan. Pomegranate, nar. Apricot, erik. Plum, garaly. Grapefruit, greyfurt. Mandarin, mandarin. Kiwi, kiwi. Pineapple, ananas. Lemon, limon. Avocado, awokado. Peach, şetdaly. Fig, injir. Corn, mekge. Mushroom, kömelek. Potato, ýeralma. Tomato, pomidor. Onion, sogan. Cucumber, hyýar. Pepper, burç. Carrot, käşir. Pumpkin, kädi. Cabbage, kelem. Eggplant, badamjan ýa-da baklajan. Turnip, şalgam. Radish, turp. Pea, nohut. Spinach, ysmanak. Beetroot, şugundyr. Bean, noýba. Garlic, sarymsak. Cauliflower, karnabahar. Broccoli, brokoli. Rice, bürünç. Wheat, bugdaý. Barley, arpa. Parsley, petruşka. Oat, süle. Maize, mekgejöwen. Mustard, ajy hurş. Purslane, semri goýun. Persimmon, hurma. Ýaňy öwrenen sözlerimizi sözlemler içinde göreliň. I like apricot. Men erigi gowy görýän. Spinach is very helpful for your eyes. Ysmanak gözler üçin gaty peýdalydyr. Nowadays eating banana has become luxury thing. Bu günlerde banan iýmek kaşaň bir zat boldy. When it rains, children go to pick mushroom. Ýagyş ýaganda çagalar kömelek toplamana gitýärler. Doctors say that we should eat garlic. Doktorlar biziň sarymsak iýmelidigimizi aýtýarlar. There are three pomegranate trees in our garden. Biziň bagymyzda üç sany nar agajy bar. Dostlar, bugünkü wideomyz gaty gysgady. Nähilidir bir soragyňyz bar bolsa meni şu Instagram adresi ýa-da şu Twitter adresi arkaly tapyp sorap bilersiňiz. Özüňizi gowy seziň. Bye.